Allah'ın Resulu aýtdy: "İnsanlaryň towasyny 7 zatda görermen, owal dilini gybatan saklasyn, kişä töhmet etmesin we ýalançylykdan gaçsyn. Ikinji husytdan, bahyldan we insanlary duşman tutmakdan daşda bolsun. Üçünji zalymlara goşulmasyn we olardan gaçsyn. Dördünji hemişe özüni ölüme taýýar görnüşde saklasyn. Ölmäge özüni taýýar edeniň nyşanasy budur. Dünýä ýygmaz. Eger dünýäni ýygsa-da özüne harç etmez. Hemişe halka sadaka berer. Geçmişde eden günäler üçin mydama puşman we toba eder. 5-nji Hak Tagallanyň tagat ibadatyna meşgul bolar. 6-njy Toba edenden soň birden günä işiň başyna barsa, şol wada toba eder we men günä iş edip men ey Hudaý ol günäden toba etdim diýer. 7-nji Toba edenden soň eger özü alim bolmasa, alymyň huzyryna baryp imandan, islamdan, farzydan, wajypdan, sünnetden we mustahapdan ilim öwrener, kaza namazyny, orazasyny eger eýesi mälim bolsa, beýlekleriň öz boýnundaky hakyny öder. Eger eýesi mälim bolmasa, onuň eýesi üçin niýet edip özüniň nähak ýen mukdaryndaky baýlygyny bir garyba berer.